On dördünji jelese Injil bilen Mesihiň hakynda Elhamdülillahi Rabbil alemin Wessalatu wesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman oglum, geçenki jelese dersimiz bi mejmueden bi bölekden Hazreti Mehdi radıyallahu anh hakyndady. Ki oň hakynda men başardyma görä Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek hadislerine görä biraz açyklamasyny aýtyp berdim. Emma bu jelesede Rabbim Allah tebarek we towfyk berse Deçjalyň hakynda gürrüň berjek. Kimiň hakynda? Deçjalyň hakynda. Deçjalyň manasy näme? Deçjala muhtelef mana beripdirler. Deçjalyň iň ki bir sada manasy haky batyl kökejek, batyly hak kökejek diýe. Ýani batyly şeýle bir awzallajak, öz bar gudraty bilen adamlar şoň batylyny hakmyka diýjekler. We haky şeýle bir gatym-garymlyga saljak adamlaryň arasynda ki adamlar haka nauzbilla batylmyka diýjekler diýe. Geçenki dersimizde dersimiz ştak bardy. Wagtyky Hezreti Mehdi razyýallahu anhu öz muhlys jemaaty bilen şo zamanyň çyn musulmanlary bilen, hristianlar bilen, mesihiler bilen inheme uruşlar etýärler, jihatlar etýärler. Nahaýatdan üstün çykyp-da, Kostantiniýany feth edip-de alanlaryndan soňram musulmanlar şo zamanda piruza bolduk, üstüne çykdyk diýip-de, biraz dynjygymyzy alaýly diýip, ýaraglaryny ýaňky bagdan zatdan gysdyryp-da, gyşaryp ýa oturyp, şo tugrusynda özbara hem demini alyp-da istirahat edip duran ýagdaýlarynda şonda bir Şeýtanyň biri gygyrýar diýýär, Deçjal çykdy diýip aýtýar diýýär. Şu habar ýöne ýalan habarmyş çykýar. Yz ýanyna çykýar. Şonluk bilen musulman ýamaşdan öz leşgerlerini ýygnaşdyryp, Hezreti Mehdi razyýallahu anhuň başlyklygy bilen bular Şama garşyn, Beýtülmukaddese garşyn gaýtýarlar. Gel, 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 Beýtülmukaddese baranlarynda ýa golaýlanlarynda şo tada çyn habar gelýär ki, çyndan Deçjal çykypdyr diýýär. Deçjalyň leşgeri aňry tarapda, Musulmanlaryň leşgeri-de bu tarapda, şunluk bilen öýle namazyň wagty bolýar diýýär. Namazdan möhümräk zat ýok. Şol meýdan jihatda-da, jeň meýdanynda-da namaz okamaklyk gerekli bolanlygy derekli, Allatanyň hökümi bolanlygy derekli, musulmanlar şondan diýýär, namazy sep tutýarlar diýýär otam. Sep tutanlar şodur, Rabbym Allah tebaraka emri bilen Hezreti Isa aleýhissalam asmandan iki däne perişdäniň kömek kömegi bilen, ýagny şoň ellerine ganatynlaryna ýagny elini goýmaklyk bilen, Hezreti Isa aleýhissalam şeýle asmandan Ýere inip-de, şonda musulmanlar gaty hoş bolup-da, Häk, pygamberiň beren habary, inälik Hezreti Isa aleyhisselam geldi diýip, gaty hoş bolup, Hezreti Mehdi razyýallahu anhu oňa sen gel ymam bol diýýär. Öýle namazyň wagtymyş çykda. Gel ymam bol diýende, Hezreti Isa aleyhisselam ýok, men ymam boljakgä, ymamat siziňki bolsun, siz bolmaly diýip, ony ilerlände, ýok, onda men boljakgä, Sen bol Hezreti Isa aleyhisselam şu zada ymam bolýar diýýär. Elbetde munuň hakynda iki däne hadys bar. Bäzen ahadyslerde gelip dur ki Hezreti Mehdi razyýallahu anhu ymam bolýar diýip. Bäzen ahadyslerde gelip dur Hezreti Isa aleyhisselam ymam bolýar diýip. Biziň Hanefi mezhep ulamalarymyz şu iki hadysyny şu form ýaňky üýşüripdirler ki öňçäk Hezreti Isa aleyhisselam wagty kesen ymam bol diýlende ymamlygy kabul etmeýär diýýär. Sen bol diýip aýtýar Hezreti Mehdi diýýär. Om ol ýene-de ýok men boljak gel sen bol diýip aýdanda ýa Hezreti Isa aleyhisselam öňe çykyp-da ymam bolýar diýip. Hoşallyk bilen manahym şo tada Namazdan soňram uruş başlap, o şol bara hem Deçjal Hezreti Isa aleyhisselam öldürip, şo suratynda bar, hatda neýzesini ýaňky bar emmanyna salyp-da, musulmanlaryň neýzesini kökezip inälik hem Hezreti Isa aleyhisselam men diýe, öldürdim diýe şu suratynda kökejek diýe. Emma Deçjal kim musulman doganlarym? Deçjalyň ýaňky mana eşim ýalak, o bir Hudaý Tagalaň bir ulakan bir fitnesi, azmaýyşy, ulakan bir synagy musulman doganlarym. Allah teberek we taala öz näme bilýän hikmeti bilen Şoňa köp gudratlary berjek, ýagny, asmana ýag diýse ýagjak, ýere göger diýse gögerjek, şo suratynda bara hem ýeriň gyzyllary, kümüşleri niräk bara hem barýaka gygyranda şoň yzy düşüp gitjek şekilli, şu suratdan bir geň-geň zatlar şol bara hem adamda boljak diýýär. O-da biz ýaly bir adam ýene musulman doganlarym. We şu wagt bamy? Ahadyslardan belli bolşy ýaly şu wagt şo ba, diri, nirde ýöne Allah teberek we taalaň özi gowurýar musulman doganlarym. Muň hakynda beter gürrüň kän bir Hulasa bir muhtasar suratynda size musulman doganlarym aýtjak bolýaryn. Şonluk bilen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň mübarek hadisi bar. Sahih Buhari Muslimde gelipdir. Pygamber Aleyhisselam diýýär, öten agşam dişimde gördüm diýýär. Pygamberiň dişi näme bolýar? Wahiý bolýar. Pygamberiň dişi hakykat bolýar. Pygamberliň dişi Allah Taala tarapyndan berlen bir ylym bolýar. Öten agşam Pygamber Aleyhisselam diýýär, dişimde gördüm diýýär, birini gördüm diýýär. Iki elini diýýär, başga adam iki adamyň diýýär gerşine goýup diýýär. Mekgäni tawaf edip gezip ýör diýýär. Mekgäni tawaf edip gezip ýör bir goňur ýüzli adam diýýär. Şu wada çenli siz näporum goňur ýüzli owadan adam gören bolsaň, şoň aňrybaş gawy owadan goňur ýüzli şo diýipdir diýýär. Aňrybaş owadan goňur ýüzli diýipdir ýaňky. Şu porum bir adam gördüm diýýär. Saçy ulakan, Gulagynyň etine düşüp, etegine düşüp duran, saçy-da daragylja, saçyndan şeýle düme-düme diýýä, suw damýa diýýä. Oň ýanyndakydan soradym diýýä, Bi kim diýdim diýýä. Maňa aýtdylar diýýä, Isa ibn Merýem. Isa, Hezreti Isa aleýhissalam, Isa ibn Merýem, Isa Merýemiň ogly diýip aýtdylar diýýä. Şeýlemi hawa? Yz ýanyndan ýene birini gördüm diýýär pygamberimiz. Diş görüp ýatyr indi. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem, Ýene birini gördüm diýýär. O-da iki elini diýýär, başga bir iki adamyň diýýär, Ýerşine goýup diýýär, o da Mekgäň şeýle daş-töweregine diýýär, tawaf edip aýlanyp gezip ýör diýýär. O näform adam diýýär. Deçjal diýlende başga bir zat diýýär, biz ýalak ynsan boljak o-da. O näform adam, saçlary taw-taw diýýär. Sag gözi diýýär, kör diýýär. Körlügi-de şu gözi diýýär, şeýle äňgür dänesi ýalak düme bolup dur diýýär. Ýüzi gözi diýýär, şol gözi şopar bolmagy derekli, Aňyrbaş betşekil bir gelşiksiz belli bolýar diýýär. Özi küleboý boljak bol. Küleboý, aýaklary injikler ýaly dyzyna etegde diýýär, gyşyk boljak, eti gyzymtyrak, semiz bir pökgiň biri bir emma şo pökgüligi bilen, şol semizligi bilen, şol injikleriniň gyşyk bolmaklygy bilen we şo suratynda barýan saçlary taw-taw bolmaklyk bilen şo suratynda Pygamber Aleyhisselam diýýär, jawan boljak şo diýipdir. Bir jawan adam boljak diýýär. Pygamber Aleyhisselam diýýär, şoň göremde diýýär, Hemme kişiden beter şony diýýär, Abduluzza bin Katan diýen bir adam bolmaly şo zamanda, beter diýen men pygamberimiz diýýär, şoňa meňzetdim diýýär. We şonluk bilen diýýär, bir aýagulagy boljak diýipdir şoň pygamberimiz. Aýagulagy boljak, aýagulagy ak aýagulagy boljak, şoň aýagulagynyň iki gulagynyň arasy diýýär, 70 metr dagy boljak diýipdir. Allah Taala gowy diýýär, geljekde näpir mahluk dörejekmi? Hudaý Taalaň has şoňa bir döreden mahlugy boljakmy? Bu taýda indi hadysda geçen ulag diýilýär-de, ulag diýilýär. Allah Taala özi gowy bilýär. Şaýatda geljekde başga bir maşyndyr, şoňa meňzeş başga bir desgadyr, haýsy bir uçandyr, ýene bir zatdyr, ony Allah Taala özi gowy bilýär. Hadysda gelşine görä, şoň bir ulagy boljak, ak ulagy boljak, iki gulagynyň arasy şeýle 70 metrde bir ulakan bir janawar boljak diýýär. Şonluk bilen ýaňky Deçjal wagty ki täze çykan wagtlaryny aýdyp berýär indi. O taýda başda näme aýtdyk şoň Ýaňky Hezreti Isa gelýär, ýene uruş bolýar, öldürýär. Bula bir sözüň bir gysgajasy boldy. Şu arada Deçjalyň çykmasynda gürrüň bar. Näporun bolýar? Resulullah aleyhisselam aýdypdyr. Sahih Buharyda gelýär. Pygamber aleyhisselam diýipdi, Bişek Deçjal çykar diýipdi. Ýanynda suw-da boljak, ot-da boljak diýipdi. Bäzi hadislerde gelýär, ýanynda jennet-de boljak, jähennem-de boljak. Ýöne şoň jenneti haýygatynda jähennem we jähennem haýygatynda diýýär, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär? Şo diýýär, jennet boljak diýipdi. We şu suratynda, ýagny Rahym bir hakykaty beýlesini beýläk kökejek diýýär. Adamlar şoda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem tabşyrgasy näme? Bir wagtda şoňa sataşsaňyz, siz şoň odundan gorkmaň diýipdir. Şu oda okajak bolan şu oda giriň, şo jennet diýipdir diýýär. Şoň jennet diýip duran näme boljak diýýär? Ot boljak diýipdir diýýär. Sahih Muslimde gelýär. Ki, şu suratyndaky maňlaýynyň arasyna, iki maňlaýynyň arasyna, ýagny iki gaşynyň arasy bolýar-da, maňlaýynyň arasy diýen. Şu maňlaýyna, iki gaşynyň arasyna kafir ýazgyly diýýär. Her bir imanly adam, çe sawady bolsun, çe sawatsyz bolsun näme etjek diýýär? Şony okyp biljek diýýär. We şo suratynda şol adamlaryň arasyna çykyp-da, oň ýanynda bir et boljak, Şo suratynda çörek boljak, dag ýalak, ýanynda akar boljak we şo suratynda şo Deçjal tä-de çykmaly wagt bolanda, şoň çykmaklygyna, zuhur etmekligine, adamlaň arasynda özüni Deçjal diýip tanytmaklygyna näme sebäp bolýar diýýär. Şo zamanda bir şoň gaharyny getirjek diýýär. We şoň gaharyny getirmeklik bilen ýokardan çykjak diýipdir diýýär. Horasan diýipdir diýip Pygamber aleyhisselam. Horasan diýerler şo zamanyň Hindustanow, Iranow, Afganystanow şu wakala ýokary tarapdan çykjak diýipdir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Şo Deçjaly bir adam aňrybaş gaharyny getirdip, şuluk bilen şu ýokardan çykandan soram şonda diýýär ýaňky näme etjek diýýär, Medine-i Münewweräni kast etjek diýýär. Şondan gel-ha gel, gel-ha gel, ýolda diýen ýaly kem bar ýaňky putada näme bar? Ýaňky biziň Isfahanymyz bar-da Irandaky Isfahanymyz. Şu Isfahanda şu wagtda nagdyrha ýehudiler ýaşaýarlar. Şu Isfahanyň ýehudilerinden-de Pygamber Muhammet aýdypdyr, 70 mün nefer dagy ýehudi şu Deçjalyň yzyna düşjekler. Ençeme adam şoň yzyna düşjek diýersiň. Az bir adam galjak şu Deçjalyň yzyna düşmände, şoň fitnesinden marahym aman galsyn diýipdir. Oşallyk bilen şu ýokardan çykanda, ýaňky näme etýär diýýär, gel, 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 Mekge-Medinä geljek bolýar diýýär. Medinä barjak bolýar diýýär. Medine pygamberimiz diýipdir, şo zamanda ýedi däne gapysy, ýedi däne derwazasy boljak. Oň her derwazasynyň ýaňky agzynda iki däne perişde mahsus barahym nigähban boljak. Içerik girjek bolýar, girip bilmeýär diýýär. Nirä gitmeli? Perişdeler muň diýýär, ruhuny, ýaňky barahym niýetini diýen ýalak, oýuny diýen ýalak. Ýaňky. Ohot dagyň yzyna garşy indi dolaýarlar diýýär. Şondan Ohot dagyň yzynda gelip, şo taýda öz leşgeri bilen duran wagtynda Allah Tagalanyň emrine Medine-i Munewwerede üç tarap höwri gaty suratynda ýer titrejek diýýär. Şeýle bir ýer titrejek, şeýle bir ýer titrejek, gaty suratynda şo taýda Medine-i Munewwerede tamam fasyklar, fajyrlar, ady musulmanlar şondan diýýär gorkup diýýär, çykyp gaýtjakka diýýär, nirä gaýtjakka diýýär. Ýaňky Deçjalyň diýýär gelip diýýär, leşgerine goşulyp-da, şolluk bilen Deçjalyň ýanyna geljek diýýär. Oň şu arada diýýär, şu Medine Münewweräň ýaňky Uhud dagyň arkasynda bolup duran wagtynda bir çyn imanly adam şu tada gaýtjak diýýär Deçjalyň ýanyna diýýär. Deçjalyň öwüne baryp diýýär, dogruja ýaňkyň ýüzüne Eşhedü enneke Deçjal, şaýatçylyk berýän, sen şo Deçjal sen, şo Deçjal ki Resulullah sallallahu aleýhi we sellem saňa bize habar berdi, şo Deçjal sen diýip ýaňkyň ýüzüne aýtjak diýýär. Deçjal hem näme etjek diýýär, adamlar ýanyndakylara, Wede, wede, şu maňa şeý diýýär dämi, eger men şu adamy öldürsem, öldürip-de ýamaşlardan direltsem, aýasy meň hudaýlygyma, aýasy meň mäbutlygyma ynanjakmy, onda ynanjak, ýaňkyny Deçjal öldürýär diýýär, iki bölek etýär diýýär, ýamaşlardan direltýär diýýär. Hudaý tebarek we taala öz hikmeti bilen şoňa şunça gudratlary berjek ýagny. Otam, ol adam direlýär diýýär. Direlen soň pygamberimiz näme diýipdir? Şol adam ýamaşdan ýaňky Deçjalyň ýüzüne dolanyp, Men öňküden-de beter ýagyn etdim seň Deçjallygyňy diýip diýýär. Ýaňky adam ýamaşdan ýüzlenende, Deçjal ýaňkyny öldürjek bolýar diýýär. Emma bu gezek öldürilmäni, ýaňky adam diýýär, oňa diýýär, gaçyp atýar diýýär. Başga bir hadysda gelýär ki, başga bir imanly adamda diýýär, munuň-da bir dessany gelýär-de. Başga bir imanly adam şo Deçjalyň ýanyna barjak bolup diýýär. Hulasa, şoňa garşy ugranda, sen niräk barýaň, sen niräk barýaň? Ony şi ýalançy kezzabyň ýanyna barýan. O bu biziň Hudaýymyza bir zat diýjek bolýar. Şu öldür hudaýlary bilýärmiş nauzubilla şony. Ony hudaý diýilýän tanylýan zat diýipdir o-da. Hudaý ýedi gat asman, ýedi gat ýer saklap duran, leýse kemislihi şeý, we lem ýekun lehu kufu, onuň manandy ýok, hemtasy ýok. O tanylýan zat. Muny öldürjek bolýar-da diýýär. Öldürbil, öldürjek öldürjegiň üstünde öz-özleri arasynda maslahat etýär, eý öde biz Hudaýymyzyň dessury hiç zat etmäýli, muny öldürmäýli. Şolluk bilen Mubarak hem Deçjalyň ýanyna barýar we şo-da şo suratynda Deçjalyň ýüzüne durup, Sen Deçjal diýjek, ony şo suratynda öldürjek we ýaman adamy Hudaý Tagalaň şo beren gudraty bilen ýaňky diriltjek we şolluk bilen ýaman öldürjek bolýar diýýär, başarmaýar diýýär. Ahyrda şol adamy tutup diýýär, özi ýaňky oduna zyňýar diýýär, haýygatdan näme diýýär? Şo diýip pygamberimiz şonuň haýygatdan şol jennet diýipdir diýýär. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şol adam hakynda aýdypdyr, Şo zamanyň ýeriň ýüzündäki adamlardan aňrybaş imanly adamyň biri we çyn sylagly şehidiň biri şol ýaňky imanly adam eke, Deçjalyň baryp ýüzüne sen Deçjal diýip şuny öldürilip-de diriljek adam diýipdir. Ondan soňam hadysda ýene gelýär. Deçjal diýýär, Medinä girip bilmeýşi ýalak, Ma, Medinä girip bilmeýşi ýalak, Mekgä-de şupan pygamberimiz diýipdir, girip biljekkä, başa hemme ýerik aýlanjak, älem-jahany fesat etjek, öz gudraty bilen adamlar bar ahim özüne garşyny çagyrjak, emma Mekge we Medinä şu suratynda girip başarjak diýdi. Hazreti Nabbas bin Sem'an radyýallahu anh aýtýar ki, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýtdy diýýär, eger Deçjal meň balygymda çyksa, ene hajijuhu, men şoň öňünde duraryn diýipdir. Emma men ýok bolsam diýipdir. Her bir musulmanyň wezipesi diýipdir, şo bilen garşy durmaklyk, Deçjal bilen uruşmaklyk. We şu suratynda diýipdir, Ke, Deçjaly tanymaklygyň ýoly näme? Şaňky geçen gürrüňler, ýagny bar Deçjaly tanyjak bolsaň, saçy taw-taw boljak, semiz boljak, şo suratynda aýaklary gyşyk boljak, küleboý boljak, şo suratynda bar bir gözi şo suratynda, ýagny päh boljak diýýär, memsuh hol aýn diýilýär-de, gözi bar bir äňgüriň dänesi ýalak, şeýle daşyna çykyp durjak, aňrysy bet şekil boljak. We şo suratynda Pygamberimiz şony tanytdy diýýär we aýtdy diýýär ki, her kimiki şony görýär, Sure-i Kehfiň başyndan on aýat okysyn diýipdi. Elbetde bu taýda hadysda bu hadysda gelýär on aýat diýip, başgaky hadyslarda men gördüm. Sure-i Kehfiň äwwelinden on aýat okysa, her kim şony okysa näme etjek? Deçjaldan diýe, nejat tapjak diýipdir diýe. O şolluk bilen manahym bi sagyna soluna, beýläk şeýläk gidip her ýerik diýe fesat etjek diýe. Soň sahabalar şondan sorapdyrlar. Ýa Resulallah diýipdirler, Deçjal nagadar ýeriň ýüzünde galjak diýipdir. Ýeriň ýüzünde Deçjal nagadar galjak. Hezreti Mehdi radiyallahu anh hakynda ýedi ýyl, sekiz ýyl, dokuz ýyl galjak diýip gelýär. Hezreti Isa aleyhisselam hakynda ýedi ýyl galjak diýip gelýär. We şonluk bilen olaryň ikisiniňki näçe bolýar? On alty ýyl bolýar. Emma Deçjal nagadar galjak ýa Resulallah diýlende, Onda 40 gün galjak diýipdir diýýär. Näçe gün? 40 gün galjak diýipdir diýýär. Awalky güni bir ýyl ýalak boljak diýipdir diýýär. Ikilenji güni bir aý ýalak boljak diýipdir diýýär. Üçlenji güni bir hepde ýalak boljak diýipdir diýýär. Ondan soňra hem galan günleri eýni şol galan günler ýalak boljak diýipdir. Ýani şu şu biziň günlerimiz ýalak boljak diýipdir diýýär. Şony hesap edip göreňde bar ahim 14 aý 14 gün boljak. Ýani küllen Deçjalyň şu älem jahanda Deçjal bolupda, ýüze çykypda, fesat edipde, Hezreti Mehdi razyýallahu anh öňünde durupda, garşysynda durupda, şony urşupda, öldürdip külen aradan gitmekligi öz leşgeri bilen bar ýogy näçe boljak diýýär? 14 aý 14 gün bolýar. Men öz hesabymda belki illa inşallah ki men ýalňyşan däldirin. Şonda sahabalar näme aýtdyrlar? Ýa Resulallah diýipdirler. Bir güni bir ýyl ýalak bolsa. Bir gün boljak, ýöne gün dogjak, batjak däl. Ýöne hemişe gün bolup durjak ýöne. Bir güni bir ýyl ýalak bolsa. O, o bir günde bir aý ýalak bolsa, o bir, bir günde ýedi gün ýalak bol, ýedi gün bolsa diýipdirler. Onda ýa Resulallah diýipdirler. Ha, bir gün ýalak diýdi o da. Bir güni bir ýyl, o bir güni bir aý, o bir güni ýedi gün boljak diýipdir diýýär. Onda sahabalar şony namazga ýygypdyr. Ýa Resulallah namazy näme etmeli onda? Onda wagty endaza alyň diýipdir diýýär. Indi şu wagtda şeýle, şu wagtda mana gotby şymalda, gotby junupda gije gündiz alty aý alty aý bolaýada. Şonda näme etmeli? Ýakyndan ýakyn şu gotba nire ýakyn bolsa, şo tarynyň mana hem namaz wagtyna görä bu taýda namazy şo sagada görä okymaly bolýar. Pygamberimiz şony şeý diýip diýýär, sahabalar diýýär, rahnumaý etdi diýýär. Onda sahabalar ýene sorapdyrlar. Ýa Resulallah diýipdirler. Nagadar sureti bar. Çalasyn gitmekligi, çalasyn beýle şirek bara aşmaklygy näparym? Pygamber aleyhisselam diýdi, eýni bir bul diý ki, şoň yzyndan bir ýel geler, şun ýalak diý, şo diýe çalasyn diýe, beýle şirek gidip diýe, älem jahanyň bar ýok ýerini bir az wagtda diý şurtuna seýr edip diýe, aýlanyp da adamlar näme etjek diýe, fitne okajak diýe. Fitneligi näparym? Ol okam bir fitne. Hamana bir hadysda gelýä, Pygamber aleyhisselam aýdypdyr, bir gowumyň ýanyna barjak diýe. Onam olara aýtjak diýe, men eger asmandan ýagyn ýagdyrsam, Şu suratynda öz bar gudratlarym kök ötsem diýen ýalak, siz maňa Hudaýlygyma ynanjakmy? Hawa, ynanjak. Şonda emr et diýdi, asman ýag diýende ýagýar, ýer göger diýende gögerýär, tamam ýap-ýaşyllyk hemme zat bolup, mal-gyrar iýip, içip, semrip, şotan süýt-datly bol bolup, şonluk bilen adamlar şoňa nauzubillä şo gudratlaryna aldanyp diýe näme etýär diýe, iman getirýärler diýe. Şu wagtda şeýle, şu wagtda Hudaý saklasyn barahym bir nagada bir Bedgata, bedgata meňzeşe mubtala bolup barýar hem olara istidraç suratynda bir şey zahyry keramatlar berilýär, o zatlara aldanmaly däl. Bir adam geň bir iş edende oňa biz aldanmaly däl. Bize delil Kuran, şerigat, sünnet bolup berşi Kurana görä bolmasa, bolup berşi şerigata görä bolmasa, asmandan ýagyn ýagdyrsyn, ýeri gögertsin, suwuň üstünde ýörisin, asmanda uçsun musulman dogan, bula haklyga delil däl musulman dogan. Ýaňky Deçjal ýene bir gowmuň ýanyna barýar diýýär. Olar dawat berýär diýýär. Olar çyn musulmanmyş çykýarlar. Men Hudaýlygyma ynanjakmy? Ynanmaýar diýipdirler. Hudaý diýerler asmany ýeri saklap duran, leýse kemislihi şeý, hiç zat onuň ýalak däl. We huwes semiul basir, şenewa we bina biziň Hudaýymyz bar, biziň Rabbymyz bar, kalbymyzy urduryp duran, älem-jahan aýlap duran, günümizi dogrup duran, günümizi batyryp duran, ýagynymyzy ýagdyryp duran, älem wujudy aýlap durşy ýalak biziň öz wujudymyzy aýlap duran, Dilimiň şany çeşme goýup, hemme zady aýlap duran şoňa Hudaý diýerler. Zatike la tudrikul absar, gözler ony görübilmeýär. Senden Hudaý boljakmy diýipdirler. Aýagy gyşyk bir paýtagyň birinden Hudaý boljakmy diýip. Şu günde Kuran okyp berýärkäm Ferownyň hakynda ýöne bagan adam nagadyr Hudaýdan daşalmaly ki gelip bir özüni Hudaý bilmeli diýende. Ferowun iki barada hem peşewi öz elinde-de, tezegi öz elinde-de, diliniň aşak çeşmesi öz elinde-de, kalby öz elinde-de, nefesi öz elinde-de, gany öz elinde-de, eli-aýak gymyldamasy hemme zat şo Hudaý Tagalaň elinde, bir samsyk gelip bana şu sorasa näme bolmaly, men Hudaý diýmeli özüne. Ynanýaňyzmy ola? Imanly jamatlar ynanmaýasmy diýipdirler. Osam Allah teberek we taalaň imtihany bar-da, imanyň imtihany bar. Hemişe imanyň imtihany bar. Iman diýenler bar, hawa men Hudaýa ynandym, kyýamata ynandym, bes, beýle däl musulman dogan. Imanyň imtihany bar. Hudaý teberek we taalaň barda aýaty Kuranda oky, on birlenji aýat, sure Haj oky, We minen nasi men ýa'budullaha ala harf. Fe in asabehu haýrun itmeenne bih, we in asabethu fitne inkalebe ala wejhi hasired dunýa wal ahire, zalike huwel husranul mubin. Näme diýdigi? We minen nasi adamlardan bazylar bar, men ýa'budullaha ala harf, Allany ybadat etýärler, Alla diýýärler, Alla imanym bar diýýärler, ýöne näme Ala harfin bir gapdalda diýipdir. Meýdanda däl diýýär. Imany Hudaý diýmesi, pygambar diýmesi ýürekden ne diýe, dili bilen diýe. Hudaý pygambar iman diýmesi diýe, ta zaman eken malyna janyna zerer gelýänçä diýe, ala harfin bir gapdalda diýip dur o. Näparyň gapdalda ýa Allah? Allah ta açyklaýar. Fe in asabehu haýr, alyp barýan diýanat ýolunda Hudaý diýmeklikde, pygambar diýmeklikde, şerigat diýmeklikde oňa haýyr ýetişse. Hemme kişi berekella berse, Allah kuwwat berse, elde näme, ümsümlik, hemme zat gowlukmasa, näme bolýar? Itmeenne bih, mutmein bolýar diýýär. Gaýgysyz bolýar. Ajap ýola girýär adam. Emma, we in asabetu fitne, kynçylyk düşse, we in asabetu fitne, kynçylyk düşse, narahaty düşse, kep gelse, gürrüň gelse, tussag gelse, zyndan gelse, şoňa meňzeş barahym, tutup gitmeklik gelse, ýa jany hatara düşse, ýa maly hatara düşse näme bolýar? Inkalebe ala wajhi, yzyna öwrülýär diýipdir. Hudaýtagala näme diýýär? Şol adamlar çyn Hudaý diýip bilen nä diýipdir? O bir makuly parsy bar-a, näme diýýär? Heliha Huda-ra gabul daran, Huda onlara gabul nadare diýýär. Nagadarlar Hudaý diýýärler bar, Hudaý olary gabul edenak. Hudaýa gabul etdirjek bolsaň özüňe gynçylyk bar musulman dogan. Narahaty bar, kef eşitmeli, gürrüň eşitmeli. Muhammede Mustafa sallallahu aleýhi we sellemi Mekgeden kowupdyrlar. Mesjidil Haramdan kowupdyrlar. Iki dagyň arasyna salyp üç ýyl aç saklapdyrlar. Nagadar ha gyýlyk çekipdir musulman doganlar. O gürrüňe girmäýin bu musulman doganlar. Hawa şonluk bilen ýaňky imanly adamlar imtihan bolupdy diýýär. Olar-da imandan dänmeýärler diýýär. Ýagny gaýym durýarlar. Emma asman guryp, ýerden zat gögermäni gaty bir kynçylyklara düşjekler. We şu suratynda, ýa başda-da gürrüňde aýtdym-a, Ýeriň hazynalary, hamana etekde gömgünli zatam bar, gyzyldyr, kümüşdir, haýsy bir zat Alla tagalaň gyzygy bolýar. Şu bir ýerden Deçjal geçip barýarka, gygyrýar diýýär. Çykyň, geliň meň ýanyma diýende, eýni balaryň siňegi ýalak, balaryň siňegi ýalak hemme gyzyl kümüşli şol Deçjalyň yzyndan ugrap urýarlar diýýär. Şonda diýýär bir diýýär, bir jawan oglan tapýar diýýär ýene diýýär. Semiz, ýaňkyny çagyrýar diýýär, gel bärik. Alakyň gylyç bilen bölüp, Şu suratdan bir bölüm beýle oklap, bir bölüm beýle oklap şu öz ýaranlaryna gudratyny kökeden kişi bolýar-da. Soran diýýän birikdirip şu suratynda berlen gudrat bilen marhyny direldip şu suratynda gülüp diýýänki diýe Deçjalyň ýanyna gelýär diýip. Ondan bir şüperim ýeriň ýüzünde pesat edip gezip beren wagtynda şo zamanda ony gürrüň başyny soňuna çatma bolýar-da. Şeýle pesat edip gezip ýär bi. Ýaňky Uhud dagyň yzynda du, onam ondan-da barahym muny Beýtül-Mukaddese garşy, Şama garşy Allatagalaň emrine barahym, perişdeler müň barahym ruhuny oýun şeýläk dolaýarlar, onam aňyrdan-da barahym ýaňy başda aýtdym-a, Hezreti Isa aleýhissalam-da asmandan gelýär, bir namaz wagtynda namaz okyp yz ýanyna şondan jeň başlaýar otam. Kim bilen? Leşgeri Deçjal bilen, Deçjal-da şoň içinde. Hezreti Isa aleýhissalamyň ulakan wezipesi, borjy, bitirmeli zady näme? Şo Deçjaly öldürmeklik. Hezreti Isa aleýhissalam Allatagala şo gadar gudrat beripdir diýýär. Gözüniň ýeter ýerine demi ýetýär diýýär. Demini kime kast etse diýýär, şol adam ölýär diýýär. Şondan wagtyky Deçjal Hezreti Isa aleýhissalam gören şodur. Eýni duzuň suwa salanda näform erişi ýalak, ýa pisegiň barahym ýaňky suwa giren näform erişi ýalak, eýnen şon ýalak erip urýar diýýär. We şonluk bilen özi şu baryp barmaka ölýär diýýär. Onda Hezreti Isa aleýhissalam ýaňky neýzesi bilen urup diýýär, adamlara köke diýýär, inälekem Deçjaly öldürdim diýip aýtýar diýýär. We şonluk bilen musulmanlar Şol ýaňky Deçjalyň leşgeriniň başyna düşýärler. Tamam ýehudiler. Olar iki şo zamanyň kafir atly bolsa, hemmesini öldürmäge durýarlar diýýär. We Allah Tagalaň emrinde bag bolsun, bakja bolsun, dag bolsun, daş bolsun, beýik bolsun, haýsy bir gabat ýer bolsun, şoň aňyrsynda ýehudi bukunyp ýatan bolsa, şo zamanyň kafir bukunyp ýatan bolsa, Heý, falany, gel, meň arkamda ýehudi bar, gel meni öldür diýip diýýär, tamam bag, bakja, dag düme hemmesi gygyrmaga durýardy diýýär. Musulmanlar ýekan-ýekan ýehudiler şonda öldürmäne durýardy diýýär. Şu wagtda ýeriň ýüzündäki fesat we zaten umumy suratda musulman dogan ýehudileriň tarapyndan. Şu ýehud diýen taýfa şuda köp pygamberi öldüren we şu suratda haky bilip inkar eden şulardan heniz-de şu wagtda ýeriň ýüzünde iň hemme fesat döräp ýar ahy. Şuň aňyrsy nirde musulman doganlarym? Şol ýehud kafirde musulman doganlarym. We şonluk bilen Tamam musulmanlar bir öldürmän durýarlar, emma bir bag bar diýýär, Garkat diýýär adyna, pygamberimiz aýdypdyr. Garkat diýen bir bag bar, şo bag şo ýehudiler bilen Allah bilen näme pygamberiň şo bag ýehudilere muhabbeti bar diýýär, şo bag aýtmaýar diýýär, meň arkamda ýehudi bar gel öldür diýip diýip aýtýar diýýär. Öldür diýip aýtmaýar diýýär. Onda-da musulmanlar ýakyn tapyp, ýeriň ýüzünde hiç bir kafir galjak däl. Hemmesini öldürjekler, afa-tafa boljak we ýaşaýyş bar ahim, Hezreti Mehdi razyýallahu anhunyň öz ýaşaýşynda ýedi ýyl biter bir gawulyk bilen geçjek diýýär. Sekizinji ýyl Deçjal çykjak diýýär. Isa aleyhisselam şonda geljek diýýär. We şonluk bilen bar dokuzynjy ýylda bar ahim, sekizinji ýyl Deçjaly öldürip-de, ýene Hezreti Mehdi razyýallahu anh ýene bir ýyl ýaşap-da, şonluk bilen Hezreti Mehdi razyýallahu anhu dünýeden gaýtýar diýýär. Dünýeden gaýdan soň kim halyfa bolmaly? Kim başlyk bolmaly, kim emir bolmaly? Hezreti Isa aleyhisselam şonda emir bolýar diýýär. Hezreti Mehdi radyýallahu anh şol 9 ýyl öz hökümetinde, ki 7 ýyly bar ahim, he bir abatçylyk, bir afa-tafa, bir emniýetmişlik, sekizinji ýyl Deçjal bilen urşup, dokuzynjy ýyl ölmekliginde şu arada beter nygmatlar köpeldýär. Hassam bar ahim bir. Zekat almana, aslynda zekat gelip dursa aslynda pul almana, pul almana adam tapylanak diýýär. Şeýle bir bolçulyk boljak diýýär musulman dogan. Emma wagty Hezreti Mehdi razyýallahu anh ölenden soňram Hezreti Isa başlyk bolýar we yzyndan ýene biraz gürrüň bar, beter gürrüň uzaklaşdy bu gezek. Rabbim Allah Taala towfyk berse, inşallah indiki dersde size aýdyp bererin. O taýda nämäň gürrüň? Ýejuj-Mäjujiň gürrüňi bar. O şolluk bilen bar, yzyndan kyýamat gopýar. Inşallah gürrüň şoňa barypda tökedip, Rabbim Allah towfyk berse soňram näme ederis? Şol ýaňky Towratda Ýaňky Injilde, hristianlaryň kitaplarynda näme bar? Näme gürrüň bar? Şolary inşallah men size aýdyp bereýin. Şulary öwrenseňiz, inşallah beter bir gowulyk bolar. Ýöne awwal-ahyr Rabbim Allah towfyk berse, biraz dilewarlygyňyz bolsa, aýtýan metlepleri ýat tutsaňyz, her bir mesihi bilen, her bir hristian bilen otursaňyz inşallah taala başyňyz dik bolar, inşallah ki siziň üstüňiz bilen yslamyň başy dik bolar inşallah. Allah hemmämizi kabul etsin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.